Her 3 sekundun birinde näme diýerligimiz, nerdeligimizi bilmeýärligimiz pikir edelim. Meselen sizin hastahanada bir çağaňyz bolýar we doktor gaty sagdan bir çağaňyz boldy diýip kapydan çykyp barýaka, izine öwrülip size bäweňiz her gün hereketsiz, ölýär, özüni bilmän ýaşaýarlygyny görersiňiz. Emma şol pursatlarda bolsa, onun aklında bir topar işler bolup geçýär. Bäweňiz bu hadisany ömrüniň 3de 1 bölegini şeýtirip geçirýär. Muny näme üçin edýär hakynda bolsa hiç bir pikirimiz ýok diýär. Yani bu gaty täsir urdat bolar şeýle-de. Ýagny 90 ýaşyna çyldy ýaşan biri ömrüniň 30 we 35 ýylyny uklap geçirýändir. Bu videomuzda bir günde näçe saat ýatmaly? Nädip ýokary helli uyku almaly? Uklayan wagtymyzda bedenimizde nämeler bolýar? Ýagny gepin tümmegi uyku değişikliği hiç ýerde eşitmediğimiz gaty köp zady öğreniriz. Uyku diýilen zat bilişimiz ýaly bütün jandarlaryň ortak paýlaşan bir aýrat elligidir. Bütün dünýäde uklamadan ýaşaýan ýeki bir jandar hem ýokdur. Uyku diýilen zadymyz özümizde daşky dünýä garşy ýapyp, myşsalarymyzyň işçiňliginiň durdurulan, ýöne beýnimiziň we garmon sistemamyzyň soňky derejede işçiň bolýan, bedeniň diňjalýan, özüni bejerýän, esasanam her gün özüni gaýtalaýan bir ýagdaýdyr. Uyku wagtyndaky bütün jandarlaryň bolýan hadiselere berýän täsiri gaty azdyr. Ýöne bu aýdanyň uyku wagtynda hemmerimiziň işçiň däl manisine gelýän däldir. Uyku wagtynda bedenimizdäki bejeriş işleri has çalt işleýändir. Ýagny ertere ýa-da ömrümiz boýunça bedenimize gerek bolan himiki maddalaryň köpsini uyku wagtynda döredýändir. Başga da bu wagtda bizim ululmamyzy artdyrýar. Goro, nerv, myşsa we iskelet sistemalarymyzy täze taýynlar. Uyku wagtynda bedenimizde bir arassaçylyk we beden funksiyonlaryny negativ ýagdaýda täsir etjek bir näçe faktory bedenden uzaklaşdyryp soňky taýynlar. Bu aýdan zatlarym uykunyň insanlara we jandarlara nä derejede peýdalydygyny açyklayan açyklamalaryň birjegidir. Jandarlaryň arasynda uyku evolýusiýasyna seredenimizde bir-birini bagly bolman ütgenlerini görýäs. Munyň arkasynda ýatan iň uly sebäp bolsa, uykunyň bir näçe haýwanlarda tapawutly ýagdaýda garşymyza çykmasydyr. Meselem, ulu goňur reňkdäki ýarganat dünýäde iň uykuçul haýwanlaryň biridir. Günne 20 saatdan köp ýatýarlar. Emma jirafalar 4 saatdan hem az ýatýarlar. Göçýän guşlar we käbir delfin görnüşleri hepdelep ýatmany bilýärler. Ve bu uykusuzlygy doldurmak ýaly bir uyka gerek duýmaýarlar. İnsanlar hayal, tolkun uyku wagtynda has köp ululmak garmonyny bölüp çykarýandyr. Sıçanlar we itler bolsa, insanlaryň tersine oýa wagtlary bu garmonlary has köp bölüp çykarýar. İnsanlar we sıçanlar REM uyku wagtynda ereksion olarlar. Erkek armadillolarda bolsa, uyku wagtyndaky ereksion diňe REM uyku wagtynyň daşynda görüler. Ýa-ni bellep geçmeýärli uyku wagtynda bedenimiziň duygu işleri hem hayallayandır. Böwrek, içegeleriň, ýürek we hatda dağlaň hem işçiňli hayallaýar. Şeýlelik bilen olar hem diňjalp bilýändir. Uyku wagtynda bu organlar birden hayallaman, ýuwaş-ýuwaşdan hayallaýandyr. Meselem, 7 saatlyk uykudan oýanan wagtymyz metabolizmamyz 7 saatlap hiçdat iýmenligi sebäpli, ýani hiçdat siňdirmenligi sebäpli metabolizmamyz ondan şöterm hayallar. Ýöne metabolizmanyň hayallamana sebäp bolýan zat diňe uyku däldir. Gün içinde näli stresli bolanmaz, sport bilen meşgul bolmamyz, ondan bir näçe gün näçe saat uklanlygymyz, iýmitlenşimiz, soňky sapar haçan nahar ýenimiz, uklayan otomyzyň gyzgynlygy ýaly başga da bir näçe zat metabolizmamyzyň uyku wagtynda nä derejede hayallajagyny ýa-da hayallap hayallamajygyny uly täsir edýändir. Uyku wagtyndaky beýnimizi ünsärmeli bolsak, beýnimiz iç organlarymyzyň tersine, ýani ýürek, içege, olaryň tersine uklayan wagtymyz has işçiň bolýandyr. Gün içinde hemme bir jaýlar eden, bedenimizdäki bütün myşsalary bilip ýa-da bilmen hereketlerine jogapkar bolan beýnimiz
Gece olanında katı hayran aldırıcı işengerlik görkezip bedenimizi ve ağımızı arasalar. Uklayan wagtymyz ulalma garmonlary has köp bölünip çykýanlar sebäpli gündüzkä garanymyzda uklayan wagtymyz has köp bolýar. Beynimiz uklayan wagtymyz gün içinde öğrenen zatlarymyzy düzgünleşdirip ýadymyza salar we onu güýçlendirer. Gündelik durmuşymyzda garşymyza çykjak sesler, yslar, şekiller biziň beynimizde ýasalýandyr. Ve bular bize hakiki durmuşa taýinlaýandyr. Bütün insanların, esasen çağaların ve yaşların hiç ilek kemçiliksiz bir görünüşde uklamakları gerektir. Eğer de ukymiz bölünse, beden myşlary bejermekde, ýadymyzy bejermekde. Ulalmak ve kep garmonlaryny bölüp çykarýarka gaty kynçylyk çekýändir. Er turmak ýa-da bölekliğini uklamak gün içinde karar almamyzy ve konsantrasyonumuza negatif täsir edýändir. Uyku diýilýän zat aslında iki bölekden ibaratdyr. Olar REM we NREM. NREM uyku aýlagy, hayal tolkun uykusy hökümünde bilinýän NREM aýlagynda nerw işçenliligi gitdikçe azalar. Metabolik tezligi we beden gyzygyny iň pes derejäge geçer. Bu wagtda görülýän düşlerin diňeje 10 we 20 götürmi ýatda galýalygy bilinýär. Bu NREM uyku wagty hem 3 bölekden ibaratdyr. Birinji bölek oýa we uyku arasyndaky wagt yeňil uyku diýilýär. 5-15 minut arasyna dowam edýändir. Uykunyň 5 götürümini öz içine alar. Ikinji bölek uykunyň başlangyjy daş töwerek bilen bolan baglanş kesiler, demalyş we ýürek uruşlary deňlener, beden gyzgynlygy düşer, uykunyň 50-60 götürümini öz içine alar. Üçinji bölek iň çüň we iň bejergeni gowwetýän uykudur. Gan basıncı düşer, dem almak, gaty erwet hayallar, myşlar rahatlar, myşlara goýberilen gan mukdary artar, dokumalaryň ösmesi we bejeriş tezligi artar. Ulalmak garmony esasy myşlara değişli bolanlary bölünip çykar, uykunyň 15-20 götürümini öz içine alar. REM uyku hakyny aýdanymyzda bolsa, REM uyku aýlagy uykymyzyň 20-25 götürümini öz içine alýandyr. REM uyku wagtyna beynimizdeki nerv işçenligi, yani beynimizin işçenligi has ýokardyr. Hatta beynimizin kökünde oksipital lob diýilip bilinýän bu ýerde oýa wagtymyzdakydan hem has işçeňdir. Bu işçeňli mukdar bolsa biziň näýlik düş görmegimize sebäp bolýandyr. REM uyku wagtyna gaty hayran aldyrjak hadisalar biziň köpeliş organlarymyzdan gelýändir. Her bir REM uyku wagtyna erkek penisinde bir canlanma dörer. Edil bu ýagdaý zenanlarda hem klitoral ulalma diýilip hem bilinýändir. Ýagny bu iki jinsda REM uyku wagtyna köpelişe taýin ýagdaýa gelýändir. Erkeklerde bu canlanmany 3 ýaşyndaky çağda hem görmek mümkindir. Ýöne gynansak da bu ýagdaýyň näme üçin bolýarlygy hakynda anyk bir maglumat, anyk bir barlyk ýokdur. REM uyku wagtyna ýatan bir kişini oýandyrmak gaty kyndyr. Bolýa oýandyrdyň diýeli. Oýandyran kişi gyska wagtlap myşlary işçeň bolmanlygy sebäpli seňse ýalak durar. REM uyku wagtyna görülen düşleriň 80 götürmi ýatda galyp bilýändir. Ýöne biz insanlar REM uyku wagtyna oýanyp bilmeýänligimiz üçin bu düşleri ýatlap bilemdik. Ortaça bir insan her gün 5-7 düş görýändir. REM uykusyny dol alyp bilmedik adam kellesi garşyk, şüpheji, duygu ýagdaýlarynda bozulmalar, beýni işçenligi, hayal, ýatkeşlikde we deň aramlykda, bedenindäki immunitet işlerinde ýetersizlik görüler. REM uyku wagtyna beynimize we bedenimize energiýa berilýändir. Şeýlelik bilen gündüzki performansymyzy artdyrmaga tarap düzeltmeler ediler. Beynimizin içindäki bölekler biri-birini bagly bolman beýni işçenligi artar we düşler görüler. Gözler çal-çal hereket eder. Beden holparar ve hareket etmez. Myşlar tutuşlaýyn öçer. Başka da gerlin ve leptin gormonlary saýasynda bagtlylyk, dokluk ýaly ýagdaýlar düzeldiler. Bedenimize gerek bolan garankylykda bölünip çykkan melatonin gormony hem has köp ýagdaýda bölünip çykar. Indi bolsa gelelim uyku değişliğin esasy meseleleriň biri günde näçe saat ýatmaly.
2014-nji ýylda ýaýlama berilen 7 saatlyk ukynyň 8 saatlyk ukudan hem has ýokarlygyny görkezýän bu makaladan soňra bu tema hakynda gaty köp tartışmalar döredi. Ukymyz sirkadian we homeostatik ýagdaýlar bilen dolandyrylýar. Bularyň ilkinjisi ukymyzyň zamanlamasyny, ikinjisi bolsa ukymyzyň wagtyny dolandyrar. Sirkadian şol bir wagtyň özünde 24 saatyň içinde uka bolan islemini beller. Bu ýagdaý içki saatymyz ýa-da biologiki saatymyz adym berýär. Homeostatik uyku wagtymyz bolsa, oýa wagtymyz toplanan uyku basynjyny görkezär. Edil, suw toplandykça suwuň basynjynyň artmasy ýaly, uyku toplandykça bolsa ukynyň basynjy artar. Bu sebäpden ukymy näçe köp bolsa şonça-da beden dagyrlaşar, gözlerimiz ýapylar, ünsimiz bölünür we fiziologik we psikologik ütgeşmeler ýaşarys. Gijeler näle gowy uklaýanlygymyza täsir edýän iň esas zatlaryň biri bolsa, uyku geçmişimizdir. Ukyny gysmak ýa-da gijeler uksuz galyp ýerdene çel otursak, ukymyzyň üstüne uyku goşar we uyku basynjy artar. Bu uyku basynjy uklan wagtymyzda azalar. Bu sebäpden ýataga näçe köp uyku basynjy bilen girsek, şonça-da köp uklar. Şeýlelik bilen uyku diýilen zadyň kanuny näçe köp uyku ýitirseňiz, şonça-da uyka bolan mätäçligiňiz artar. Egerde siziň üçin 7 saatlyk uyku adaty bolsa, ertesi gün 5 saat uyklasaňyz, mundan galan 2 saat, ondan soňraky gün 9 saat edip almaňyz gerekdir. Şeýlelik bilen uyka bolan beriýiňiz dolu we dogry matematik hasaplama bolmasa-da, hakykata ýakyn netijeler berýändir. Uyka bolan mätäçligimiz ýaşa baglylykda hem ütgendir. Meselen, ýaşlara garanyna garrylar has az uklaýandyr. Bu uyku mätäçligi kişiden kişe ütgäp bilýänligi sebäpli belli bir maslahat bermeli bolsak, onda geçirilen gözlegleriň hemmesini ortak bir netije çıkarmaly bolsak, 7 we 9 saat arasyndaky uyku gowy uyku diýip hasap edip bolar. Bu 7-9 saatlyk uyku biziň uyka bolan mätäçligimize değişli netije berip bilýär. One more time for a Starship liftoff. Gelin inni bolsa, onun nola çelli sanap, ýokary hilli uyku raketamyzy uçuraly. Nädip? Ýokary hilli uyku üçin her gün şol bir saatda ýatyp, şol bir saatda oýanmaly. Muny 6 badram etmemiz gerek. Ýatýan otomyzda ekran bolmalylar. Penjereleri yapmamız gerek we otogy sergin tutmamız gerekdir. Görüşimiz ýaly bu zatlar aýdan watym, yani edilmejek zat ýalak däl bolup görünse-de, bu zatlar etmek hakykatdan gaty kynlar. Gelin indi bolsa, ýokary hilli uykymyzy artdyrýan bu raketany uçurmak üçin ondan nola çeli sanaly. 10. Uklamadan 10 saat öň kafeinli içkileri içme. 3. Uklamadan 3 saat öň nahar ýeme. 2. Uklamadan 2 saat öň işlemeýini beset. 1. Uklamadan 1 saat öň ekranlar öçür. 4. Bu san bolsa, ýerden bizi oýandyrýan bu dinligi öçürüp täzeden uyka gitmek sanymyzda. Ýagny ol bu dilnigi öçürüp täzeden uyka gitmek. Başaryp bilseňiz hiç ilek ýa-da bu dilni kim guramak? Şutaýda bu videonyň temasyny ýazýan wagtym şeýle bir zat aklyma geldi. Orta mektepleriň dersleri näme üçin 8:30-da başlaýar? Ýa-da 7:30-da başlanok, ýa-da 10:30-da zatda başlanok. Näme üçin? Munyň bir açıklamasy bar. Şu wagt dünýäde käbir ýurtlarda oku ýerden 7:30-da başlaýandyr. Ýöne hakykatdan hem bu çağalaryň daň bilen okuwda näme işi bar? Amerikan Birleşen Ştatlarynda geçirilen baralaryň birine okuwlaryň başlayan sagatyny 1 saat ýa-da düşürip, okuwçylaryň synaglarynyňky alýan bahalaryny gördüler. Ýeri gelinen wagtynda okuwçylaryň alýan bahalary 1288 bally. 1 saat geç başlan okuwçylaryň bolsa, syna bahalary 1500-e ýetdi. We bu okuwçylar dünýäniň ýokary universitetlerine yer aldylar. We belki-de ol 1 saatçyk bolup görünýän ol uky olaryň ömrüni ütkedip biler. Gözlerini yum, bu kül sesini dinle. Düşler
bilen dolu bir dünya gezili. Beynin rahatlar, tazeler bedenin. Bu gün gol